Russiýanyň elden gowrak tebtik, görülip istilmedik ýanygyç ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz boldy. Bilermenleriň aýtmagyna görä, Irkutsk oblastynda ýagdaý iň agyr howply derejä ýetdi. Owa hojalygy dogly ýapylmak howpynyň astynda dur. Buretsk hojalygynda ekşi işleri eýýam togtadyldy. Yerli deputatyň aýtmagyna görä, traktorlara guymaga ýönekeýje ýanygyç hem ýok. Daýhanlaryň ýanygyç üpjün ediji kärhanalar bilen lalaşmak üçin edýän ähli finansyklaryna diňe iki hili jogap berilýär. Ya olarda aslynda ýanygyç ýok, ýa-da olaryň wezipesi ýanygyjy Russiýanyň günwataryna iýbermek. Indi Irkutsk oblastynyň bütün owa hojalygynyň dogly ýapylmagyna diňe taýýarlyk görmek galýar. Emeldarlar tarapyndan adaty ýanygyç guýuş beketlerinde ýanygyç guýdurmak barada maslahat emedildi. Deputatlar hakykatlardan düýbinden habarsyzlar. Uly tehnikany ýanygyç beketine salmak fizik taýdan mümkin däl. Galy berse-de, olar üçin adaty maşinlara garanyňda has köp ýanygyç gerek bolýar. Bu bolsa beketleriň özünde de gutulgysyz kreditiň döremegine getirer. Halk köpçüligi bendiýiniň günwatara nähili maksatlar üçin uğradylýandygyna gowy düşünýärler. Indi Russiýanyň tanklaryny ýöretjek ýanygyç bilen dogly üpjün edilýär. Emma adaty halk üçin bolsa ýagdaý ýeri azygyň bolmajakdygyna gelip ýetdi.